Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz şol dünkü çıkışından sonra maňa iki ýerden jaň geldi. Biri ýurdun içinden, beýleksem ýurdun daşyndan. Şol çıkış bilen baglanyşykly, maňa sorag berýärler. Bir nähili bolar ol hökümet dörese işläp bilermi, nähili şertde işlemeli ýurdun daşyny ýa ýurdun içinde. Ýanam beýleki bir sorag ol Odurşular ýaly näme hökümetler döredilmedimi, näme netije bilen gutordyny, oppozisiýa döwrüňiz boldy diýip bir umytsızlyk şular ýaly soraglar berildi de maňa telefony gürleşemde. Şo barada giňişlirak siziň özüňize de bütün jemgyýete, ilata, halka, watandaşlarymyza öz pikirimi ýetirmekçi bolýan şu mesele barada. Watandaşlar birinciden şol 30 ýylyň dowamyna ýa-ni türkmen oppozisiýasy ýa oppozisionerleri dörli partiýa, ýol başçylary, hereket ýa öz başlyk adamlar. Men aýtdym, üç gözek synanyşyk boldy, şol birleşdiler, ýene-de dagadylar, birleşdiler, dagadylar, birleşdiler, dagadylar. Näme üçin? Şol hemmejigem şol haram kürsü üçin. Öz aralaryny oňşup bilmediler, şol prezident kürsüsini nädip paylaşmaň ýoluny we oruny tapmadylar. Täp islenlik adam ýa şo dalaşgar özüni prezident orunyna gördi ýa-da özüni premier minister orunyna gördi. Demek öz adamlaryny getirip şo taýda goýjak. Indi şol portfel paylaşygy diýildi. Şo taýda alalyş kazanylmansaň, bir topar çala bir adam öňätse beýleki topar onuň aýagyndan asylşdylar. Bolan wakalar şoňa düşengünümizem şu. Men bu arada olar bir näçe gezek aýtdym, gaýtylap oturmaň kan bir manysam ýok da. Ýöne aýdylmalyda towa şolar ýaly finansiýalar boldy ýurdun daşynda da. Wagtlaýyn hökümet öwretmekmi, geçici hökümetmi ýa ýurdun daşynaky hereket edýän hökümetmi? Ýurdun daşynaky parlamentam öwretdik. Olam işleýärdi. Soňra 2002-3-nji ýyldan ta 7-nji ýyla çelli işledi. Soňra 9-njy ýyla çelli. Ondan soňra da ýatdy parlamentiň işi ýurdun daşynda. Oňam sebäpler bar. Esas sebäpleriniň biri şol parlamentiň işine gatnaşyp beren bir topar aktiv deputatlama dünýäden ötdi. Bir kysana soň şu iş boljak gelip ýanky Gurbanguly prezident kürsüsini basyp alandan soň özleri meýletin. Gıraça kelliler, soň şundan soň o işlemän duran guraman saklap oturmagyň harajaty ýok diýip, hajaty ýok diýip onu ýapdy. Hökümetden ahil bol, howa dürli planlar bardy, onu adamlaryny plan ýerdini, meselem prezident Abdukuliyev bolmaly, oň orunmasary plany bolmaly, o bolmaly, bu bolmaly. Öz aralaryna gurrun edilen ýer gatkan boldy. Ýöne o beýleki toparlar ýa partiýalar şo pikir bilen alalaşmadylar. Ondan men bir ýerde okudum, Şöhrat Kadir diýip bir bar, şumal oň ýok bolanyna da 4-5 ýyl boldy. Şol almanah diýip bir zat çykarýan eken jurnalmy, şoňa meňdeşim bültenmi? Şo taýda ýazypdyr, Türkmenistanyň gelecek hökümeti şular ýaly terde paylaşylsa ýa portfeller berilse adamlara diýip şo taýda öz pikirini özü ýazypdyr. O taýda biziň oňdan pikirmi däl, emma Şöhrat Kadir ýazypdyr. Gülkünç ýere menem ol şo taýda Türkmenistanyň baş prokuroru wezipesine teklip edipdir Şöhrat Kadir. Ondan başga da ýa-ni olgun eşitdim, garşydaşlarymyzyň biri aýdypdyr. Oppozisionerler ýeşip otyka, halmyra söýüm kapyny açyp girip ýüzüne men Türkmenistanyň içeri işler ministeri bolmaly. Şahir Şeýraly Nurmuradow Türkmenistanyň ýa-ni medeniýet ministeri bolmaly diýip diýär, talap etdi diýär. Daşasyn adamlar men olar ýerde daýdan ýerim ýok. Men kanunçy, men ol ýa-ni içeri işler ministerliginde hiç açan işleyen adam däl, işlejegem däl.
ol men halkın garşysynyň gurumasyny nämişim bar, men o taýda ýol başylyk etjek bolup, ol bir ikinciden men ömrü boýy aýdyp gelýän meniň ornum, ýerim bolup else parlament, o taýdam halk saýlamaly. On birinin belliýän wezipesi däl. Näme? On şu pikirden hiç açan giýilen adamlar. Onun üçin ol Halmurat ýa-ni İçeri İşler Ministri boljak diýen adam çykdyn, özüm maňa aýdyp bersin, iýlim öňünden haçan diýip durmuş şonu. Ol bir ikinciden Şahir Şiraly bar edy, onu aýtmak gerek. Ýok, mal aramyzda ol mene 5 ýyl boldy ýok bolany. Şahir Şiraly teklip edildi, öwten şol ýa-ni ýazyjylar taýýudynyň ýol başçysy bolsaň ýa ine şu Medeniýet Ministriniň ol ikili bilen men garşy diýip aýtdy. Maňa hiç wezipe gerek gel döwletde. Ine maňa gerek bar şeýle diýip aýtdy ol. Men ýurda barsam, bir maňa bir bedewaty berseler, arkamda türkmeniň dutaryny atsam, şo atym bilen her gün bir owa baryp, millete goşulama kap bersem, aýdym saz etsek, buň bir owada erti ol owada, ta ömrümiň ahyryna çeli diýdi men dedi. Türkmenistanyň her bir emesini, şo raýon näde, raýonyny, şäherini, owasyny, kalhozyny aýlanyp çyksa, ömrüm ýetýänçe. Ine on bar islegi şol. Ol wezipe toplanan adamym däl bolany. Ýöne men teklip etdim, sebäp Türkmenistanyň şol ýa-ni Medeniýet Ministrligi dargady da soňra görýärmi, ol komitetde parlamentde maýamed we ýol başçylyk edýän roli işläp durdy. Eter ýykylandan soň ene olum dargady. Onuň dargan zady dikeltmek gerek de, onu ýüregi adam etmese, sungaty berilen adam etmese, başga adam oň höttesinden gelip biljek geldi. Emma Şiraly ýaly ine Dilet Şeper ýa Aýdaly ine onun ýazan goşgularyny okan bilen bar bolsa, ine özüňiz bahany berin o. Şol adam münasipmi şol wezipe ýa ýokmy? Ýöne ol ne öz dili bilen naýdam söýdi şol maňa hiç şeýle wezipe gerek gel ýurduň içinde men diňe. Maňa bir at alyp berin, dutaram elime berin men şondan. Ta ömrüm ötünçe türkmeniň owalaryny aýlanyp ene Türkmeniň aýdym sazyny dinletjek, o hem goşgulama hap berjek diýerdi. Ne olar da başa barmady. Enne hökümetiniň şuň kugun, görýäňizmi? Näme düzüldi? Sebäp biziň aramyzda prezident dawasy ýok, ýa prezident körsesi ýok. Şol meniň diýen parlament dolanýaryny ene şuň kugun birinji gadam basyk bol, ene şuňa düşünen adamlar şu wezipe dawasynyň ýoklugyny bilýän adamlar gelip ene biz bilen işleşip, biz bilen habarlaşyp, biz bilen arkalaşyp ýör. Ene şoň netijesinde de alyp ýurduň daşyna geçici hökümet, wagtlaýan hökümet diýip atlandyryň tapawdy ýok. Şonu döretdi. Onu hem lükgölügne ýaşlaryň eline berdi. Men ozal näçe gede gaýdyp gelýän. Ýalňyşlygym ýaşlar bilen bile ýalňyşaly. Inne ol öňkü hasap bilen ine men işe baran, doganlarynyň töweregime çekerim, ýa öz owadaşlym, ýa şäherim, ýa welaýetym, ýa etrabym, men diňe şolara hyzmat ederim, ýerlilik, ýa traybalizm, tire paradlyk, ýa bir şoňa meňdeş, ýa şu niýet bilen adamlaryny barma diýäli şertdir. Olam näme boljak? Elektron döwlet, elektron dolanýaryş boljak. O taýda adamyň ýüzüni görenak watandaşlar hemmejiklat ine şu telefonuňyzda, ine hemem şu emede internetiň üstü bilen arzanyňyzam şu taýda ýazýaňyz, puluňyzam şu taýda alýaňyz, meseleňizam şu taýda çözülýän, eger gaýy saklan bolsa ştrafyňyzam şu taýda töleýän. Size adam görmek ýok, gerek däl. Diýmek para peşkeş bermek, adamyň gözüniň öňünde müzdirip durmak biziň hiç birimize gerek däl gelecekde. Şeň ol insanyň mertebesini peseldiýän hereketler. Ine elektron döwletem kim diýär? Ýaşlar diýär. Töweleme olarda okyp bar, olarda ihlas bar, olarda şular ýaly hyzy bar. Biz şonu etjek diýerdi. Ana alsyn edin. Nanyň Allah'ın birligi ýaly. Şolaň işini men günnelik gatnaşyp oturan adamlar kimi olar öz kabinetine çekjekler, kim bilen maslahatlaşýarlar. Nädip olar şol döwleti gurjak bolýar, umumy konsepsiýany bilýän
Yöne şu günlük iş için şu adamlar nirde oturtmalı, nirde yerleştirmeli, kimi nire belleter kovulacak, nahil iş alıp baracak, onu özleri söylüyor. Yöne kıyarı o da ankete yayradılana ya ankete doldurulana. Adamlardan alınna şu da atlı. O elbette yeterlik değil. O yurdun içine men aytıp otum. Yeni aytalıyam. 10 miňlerçe devlet wezipesi boş kalacak. Häzir biz baramazlar. Tebe paraxorlaryň hemmesi işden gitmeli bor. O bolmasa iş bolmaz. Gerek değil. Men şu kızlar bada baranda 3 adamı koydum öňkü işlerlerden diňe. Şoň hemen içinde näme diýdi? Hakimlik bolýar da şuň kösedilen aýtdym. Howa bira tam söpürjü, birim sekreter maşinistka, birim Orsaýda bardy bugalterini 60'dan geçen, hiç açan aýlygynyň maşa hiç zady görün benneder. Belki 8-nji martyny bir flakon duhy ýa-da bir gap kemput sowat beren bolsalar berendirler hakimlikden başa o bennäňden ozal maşalaryny tanıyan aňyrdy. Ine galan hemmesini öňünden bir aýlyk, 3 aýlyk ýemesen aýlygyny tölenini baryň özüňde iş görler baryn diýip aýdyldy. Ýerine de 25 ýaşdan ýokary men 34 ýaşymdadym, menden ulsa 35, men birinji orunmazam. Ine 25-35 ýaşyndaky aralykdaky adamlar hem orunmazarlar hem komitet ýol başçylary hem pulduk ýol başçylary boldular şu şäherde. Diňe bir şäherde biz bütün raýony eklep sakladyk şu taýdy. 2 ýylyň dowamyny. En kyn döwürde. Eser ýykylan hiç ýyl üçinçilik ýokdur. Biz şoň höttesinden geldik ýaşlar bol. Şoň diňe bir etrafymyzdan da bütün welaýatdan adamlar gelip kızlar watan produkta kitip başladylar. Hatta aşawatdan gelip bizden ol karokkolap çilmek derdiler. Nirden getirilýär bu iýmitler, nirden getirilýär bu önümler. Bir bölüň hökümetiň gözüne basyp bermeli fonduny ber dip şol fondu alardyk bir. İkinciden hem galyndaçy özümizde bar fondu ulan mene Gazagystanyň, Ukrainadaky, Orsiýetdaky öňkü men bilen şol Owganystanyň gullugy eden ogluluň guramasy bar, Türkmenistanyň. Ine şola bilen jaňlaşyp, kardeşim maňa şolary al kömek gerek, menne de şu bar size, şunyň uğradan siz maňa şonyň barter hökmüni uğradyn. Başysyna ene şeýdip beýrek kömek ederdi. Şeydi, ödüdüdül, Saparağa ediyar, men ya şol 94-nji ýyly şelli, Saýudyň territoriýasyna aýlap, Türkmenistan owa hajalyk tehnikasy bilen öpçün etdim diýen. Ol bütün Türkmenistany öpçün etdi. Men 2 ýylyň dowamyny diňe öz şäherimi we etrawymy öpçün etdim. Menem şol döwür 34 ýaşly ýigit. Näme üçin şuň kun biz şu ýigitleri ynanmaly däl? Hemme meselen daş adyp çöderler. Howo bilmeýän zadym bilen gapdalyna maslahatçy bolup aýdar. Ýaşyl sözüm diýe tejribemizi gören geçen zadymyz. Ýene de şo dyrmaga basyp maňlaýyn ganydyp oturmasylar. Bize şey tukul ýalňyz çykdy. Sizem şeýtseňiz şo bolar, ýa-şunu şeýtseňiz dogry bolar, galyny özüňiz çödüň diýer. Boldy. Biz olaryň içki işine gatyrşamyz, hökümetiň işine tem boldy. Meniň öz işim ýeterlik. Men aýtdym şol guruju mejlisiň işini men alyp barmyn. Yankı deputatların saylovunu geçirmeli. Yerlerde saylov komissiyalarını da öğretmeli. Yankı bir topar kanunların proyektini tayyarlamalı, taslamasını. Täze saylanjak meclise deputatlarına hödür ederler, görürýär, gararýar. Döwletiň bakdanşyl işlemek üçin bir topar kanunlar kabul edilmeli. Diňe 3 aýdan soň Türkmenistan gotaryna aňyrlygyna da gitmeli. Ine şoň üçin şu zatlary göz öňüne tutup biz bir topar kanunlaryň taslamasyny şu günden öňünden taýýarlamakçy. Soň bar parlament saýlanandan soň ine şolary hödür edýär. Ine adamlar siz gelmäkäň şu zatlaryň üstüne işledik. Alın, seredin, oňlasaňyz da şunu kabul edin. Döwletimiň, halkymyzyň bähwidini ýok ştaýdan goşjak aýyrjak zadyňyz bolsa goşuňda aýryndy. Ya başgaçyrak ýazyndy, kabul edin. Öňe döwlet, ýurt, halk işlemeli we ýaşamaly, onu aýdyp bilerdi. Ine şonuň üçin ýaşlar şuň kugün hyjy bilen işläp berler. Men size bir zat aýdym, hemme zadam aýtmak bolunak da aýdyp bolunak bizler düşmanyňa garşydaşyň emeden gaharyny ýetirmejek bu. Ol kiçiňrek toparla bilen duşýar, günne 5-6-7 ýerde meselem. Sonra tema boýunça
adamlar bilen ýurdun içi daşy bilen görleşýärdik. Nädil sogaw boljak, nähil ýagdaýda o. Sizin mümkinçiligiňiz nähili o. Halk näme diýär? Halk isleýär şol zatlar ýa ýokmy? Monitör edip dur günne şol ýurdun içinde bolup duran zatlary, o günne onança habar gelip dur, Hudaýa şükür gatnaşyk bar. O. Ol hökümetliňi ol meni şol kızlar we taky dogallam bilen ýegellem bilen salamlaşdyrmasa bütün Türkmenistanyň gadagan edildigi däl. Onun için ýurdun içinden habarlar gelip dur. Soňra inni şol halat ediş komitetimiz işe başlanandan soň inni şo ýerde hepde 3 gedek hökmäni duşuşymyz bar. Her duşuşymyzdan 2 sagatlap dowam edýär. O taýda her duşukda bir adam özü meýletin haýsy temadan saýlap alsa özü daklat bilen çykyş edýär. Kim 15 minut çykyş edýär, kim 25, kim 40 minut, ol özüne bagly. Galan adamlarym oturup şol adamyň pikirini dinleýär. Soňra şoňa soraglar berýär, ýa üstüni doldurýar. Ineşe edip biz komanda döredýär. O taýda bir adamyň agzyna seredilip, bir adamyň agzyna garalyp peşdat kabul edilenär. Biz beýrekden öwrenýär. Biz ýaşlardan öwrenýär, ýaşlar bizden öwrenýär. Ine pikirlerimizi paýlaşýar. Olar paýlaşyp otyr nädil sogaw boljak. Gül ýaly, ine gidip otyr iş. Tuweleme, ine adamlar ine düşünüp başlady. Özleri ýurdun problemasyny çözmese, başga hiç kim çözmejegine adamlaryny göz ýetirdi. Men şoňa begenýär. Ine gören şol döredilen hökümetim şolaň içinde. Ol hökümet bolanlar aýratyn bir zatlar, şol hökümet girip o hökümetin agzalary ýa ýaşlar girip otyr şol biziň halat ediş komitetimiň magzaty. O guruju meclisede girer olar. Näme üçin ýok o işletirler, öwrentirler kanunçylygy. Türkmeniň bir sözi bar. Käri öwrenne, ýigrenni. O öwrentirler, soň ýigrenne aýtyn gerekmejek bolsa gara taşlatyrlar. Ýöne kanun diýilen zat, kanunçylyk diýilen zat adamyň ömür boýy gapdalyny ýanyna ýa golasyna bolmaly şol kanunlar. Men şonu aýtjak boldum, gysgaçyk şol berilen soraglara. Başga bärde näme goşmaly zat bar? Men diýjek bolýan adam watandaşlar ýene-de bir gezek şol mailnamalary okan, maksatnamalary okan, gözüňde tutulýan reformalary okan, özüňize geregin şu taýdan alın. O gerekmejegi ýa-da şu helenýän zadyňyz bolsa onu şol medeniýetli dil bilen ýazyň şuya bolup bilemez ýa-da emma bolup bilmejek zat diýip ýöne onu şol esaslandyryp ýazyň. O taýda biri ýazypdyr. Bagyşlaň men dilime getirmeli bolun. Şu etjek bolýan işiňiz 50 ýyldan başa barmaz. Eger şo başa barsa men näme jyn sorganym kesip taşlaryn diýipdirdi. Ay jannagon. Beýdip berme, ol jyn sorgany saňa ömrüňe ýeke gezek berilýär, ol çalyşyp durulan guralym däl. Ýöne beýdip bir halkyň öňüne şular ýaly bir seriýazny temada bir adamlar orta teklip oklany beýdip boldy. Bihepelige oturma diýjek bolýan adamlar sizin bir teredin şu bolýan zatlary düşünjelim şoňa goşulýar, düşünjesinden goşulýar, bilýänem, bilmeýänem. Ol TikTok'ta bir minut gürleşikde ol gülü oýnap ýören adamlar siýasatdan şoň ýaly oýunmy diýendirler-de. Ýok, watandaşlar. Beýle däl, daşyndan size ýüzlerçe döwletiň gullukları, analitik merkezleri seyredip Türkmen halkynyň ilim, bilim, düşünje derejesine baha berip otylar. Şonuň üçin bir zatlar ýazmakaňyz öňüne biraz goýlanyň diýjek bolýar. Hep seyredin ana men mysal getirmäge utanamak diýip men köplen şo Özbegistanyň saýtlarynda gatnaşamsam Özbegistanyň ýa-ni hukuk goraýjylary ýa-ni oppozisiýa bilen gatnaşykda bolamsam şolaryň saýtlaryna girýän beýlek onsoň özbek programmalary. Şu bir-birini hormat bilen ýyldan ýalar bir zat utsa da ýa bir toý tutsa da ýa näme bolsa da ay bedede näme miýeseretsin gutly bolsun, ay düşümlisi bolsun, näme bolsun, jaý bolsa da şu näme bolsa da bizde bolsa bir kümes alsa eýan bilen ogurlyk edipdir, näme edipdir diýip görüpçilik bardy. Şunu biz ortadan aýyrmaly watandaşlar.
Ine şuun gysgaça şuny aýdaýdynym men häzir beýleki gepleşigede garaşyp oturda paraga kemini aýdyp otagym barman. Ýöne şu meseleni ortadan ünsden düşürme watandaşlar şol hökümet siz üçin döredilýär. Parlamentem siz üçin döredilýek. Özüňiz gatnaşmaly şu zatlar bir gelip edip bermeliler. Men etmesem kim eder diýen pikir bilen çemeleşin. Şonda biz bir netije yetip biler. Bolmasa ýok. Şonu aýdaýyn diýdim. Boranna şowlukça taga oturun hemmäňiziň öňüňize salyp.